Totuşlar nädip gürläp bilýärler? Ähli guşlarda dem alıştırmalarının aslında siring saatli ses çıkmağına kömek etdiýän jüwüt guruluş ýerleşýär. Totuşlarda bolsa siringsdan biri vardır. Bu hem adamlardaky laring saatli guruluşa meňzeýändir. Totuşlaryň beyinleriniň öňündäki bölegini adamlarda bolşy ýaly sesleri öwrenmek we olary öýkünme ukybyny taýlaýan bir guruluş ýerleşýär. Bu ukyp beýleki guşlarda bolman bilýär. Bu ukybyň kömegi bilen totuşlar hem edil adamlar ýaly ses çykaryp we gürläp bilýärler. Did that hurt? Cry like a baby. Can you do a cat? Emma olar gürläp bilseler hem sözlere we sözlemlere düşünmeýärler. Totuşlaryň gürläp bilmeginiň beýleki sebäbi bolsa olaryň ýaşaýan ýerlerine görä bolmaklygy uygunlaşmagydyr. Ýa-da olara gürlenmekleri üçin utuş hökmüne iň berilýän bolsa, totuşlar siziň diýen sözleriňizi gaýtalaýandyrlar. Bu barada barlyklar hem geçirilendir. Barlyklaryň birine totuşlara manysy sözler öwredilýär we olara utuş hökmüne iň berilýär. Totuşlaryň her utuş isleglerini şol manysy bolmadyk sözleri gaýtalaýanlygy görülýär. Netijede totuşlaryň sözleriň manylaryny düşünmeýänliklerini ýa-da utuş hökmündäki iňiň olar üçin has möhümdigine düşünýäris.